Salam mehriban dostlar, gowmya diýilen janyňyz sagmy. Ine görüşmek ýalyk ýene bir gowy magdylan birine geldik. Boýogçy, guruluşyk, hojalyk magadyny. Daşow welaýatynyň Daşow şäherinde Täzeowa diýilen ýerde guruluşçy dukanlary. Berde islendik harytlary görseňiz alyp bilersiňiz. İslendik zatine kraska ýörüte Türkiýeden gelýär. Kraskany size islendik renkde ýasap berýärler ýörüte. Elýeterli amatly bahalardan. Nagyt we nagyt däl görnüşindäki tölew. Siz isleseňiz şu görýän bilgiňizde jaňa jaňyz. Gon oturan ýeriňizde islendik Türkmenistanyň o çeti bu çeti tapagy jok, dastaf getirip bilýäňiz. Şu magadyny öý üçin hemme adam bar. Näme alasyň ese? Duş üçin, ýörüte santexnik kurallary, islendiklary zakaz etip bilýän. Öýüňiz üçin ýörüte palta da bardyr. Arkayn alyp bilýäňiz palta urundan. Guruluşçylar üçin ýörüte. Buňa näme diýilýär? Keser. Keser. Keserem bardyr ýörüte. Ine. Hatda ine çekiç gerek bolsa. Egerde otuňyz köpesen bolsa gaýçy. Otuçy. Ýörüte biziň öýe telekeçilemizin öndürýän turwalary bar. Türkmenimiziň öndürýän turwalary, ine görüşmek ýalyk. Her hili görnüşinde, her hili razmerde. Alyp bilýäňiz, garantiýasy, gowy garantiýa berýärler. Ağam şumatny kraskany goýupsyňyz da ýörüte beterinkini. Şu esasy şu kraskany aparat näme işedýär? Näme barada şuň manysyny bir düşündirip berseňiz. Biz çaýdanda müşteriň ha şu öňümizde renklerini bar. Görnüşleri daşky diýwar üçin, içki diýwarlar üçin esasy boýalan görnüşleri bar. Müşteriň islen göründe laýyk bolan renkine göre amatly bahadan ýeňillikli edip ýerkiler şunu renk taýýarlap berýär. Şunu indi şu renk taýýarlaýyşyňyzy bir görkede aýsaňyz bir näme hilege jaň. Razmyzda garýar. Aýyrdy garýady. Näçe garýar? Bedren görümine göre. Kileleg ne diýem ýa? O kileleg 20 kilo bedre üçin 2,5-3 minut aralygy. 10 kilo bedre üçin 1,5 minut we ondan 2 kilo berýär. Ony näme öýdanlaýar? Aparatny öýdanlaýar. Ha, şol görümine göre eýje. Müşteriň haýlan renki, ha, şeýle şeýle bolup çykýar. Şeýle bolup çykýar. Müşteriň haýlan renki şeýle. Indi şu ýanky nemeden de şu klyon kıyalak bolýar da, oğudan bolýar. Edil howa, şonda. Ýuwulýan görnüşli boýaglar da. Düşündim. Indi şu ýerde men gemrat kaldırdı da. Awo. Sevedim, içine kraska goýupsyňyzmy, ýa burada rezin çarpsyňyzmy, näme indi bir gemratda şu geldim boly. Şu näme ratny, şunu düşündirip berseňiz. Muny lytka çaýdanda şu mahawat üçin etdi da. Aslında bunun şu betek firmasynyň önümi Aquaset ady. Onuň hidroizolatsiýonly material. Ýagny beýdiňiz su howalarına ýa-da
tamamlardı. Çiğliği saklamak için, çiğliği daşına çıkarmadığı için ya da divara sindirmediği için kullanılan boyak dedi işte. İstenlikler dinlemezsen boyasan şuna akılıp duruyor. Tüyle. Bu işte prosto lamp çıkalıyor ama bedelim kendi durmuyor şu. Bu garantiyası ne çıkar şun garantiyası? 7 saat yanar. 7000 saat yan şu lampçıka. Habarlaşın el yeterli amatlı katı olmağa deyindir. Men ödüm aylap gördüm de hem meyde. Katı kendaklar var eken. Zakat etsen gün üyümü de çellertip beri. Hoşta olun canıdan sağ olasın.